Bagtul Ernazarova, Arkadağ şehri Alham gözbaşı. Arkadağın ıklasından kemal tapan mermer şehir. Rovaşlıklan şuğlusundan nuru doğulyar sava şehir. Kemilliğin nusgosudur. Zemin üzere cennet misal. Ak binalar katar, ak arzular taptı visal. Dan şemali günün nuru, boşlar yurdu ötüşleri. Arkadağlı serdar bilen kazanılyan yenişleri. Göğü galyar şahatlık gülkü bağtlılığın nişanası. Şanlı tarih içre bugün naybaşılan dürdänesi. Elem yüzüne bollu beyan, ak mermer, akıllı şehir. Halkın boyson yar yurdunu göğünlördü bakı bakar. Erkinlik var, erjellik var, öňe ädimler etmäge. Rahatlyk var göğünlördü pek niyetleri etmäge. Ine seret oku jaýlar arkadağım berde urup, ılım gözlän yaşlar üçün garaşya gujogun gerip, logurdayan mermer şehir, dille destan bollu bugün, hak nazar düşün ülkem, dünya ayan bollu bugün, arkadağlı serdar bilen günler rowaç, yollar rowan, mehmanlara gapy açyk, mirasym dowam. Görükli şehrim özüň bilen galkynlardyň taryhymy, öz öwrüne iýiz galyran gahrmanlaryň taryhyny, zehininden hayran goýan saha jep bar aba any, batyrlykdan usgu bolan görükli beg azady dana, adyn götürýän binalar görklenip dur hatar, şany hem abraýy bilen çağı giň eleme yeter, yklimda tanarly bugün Arkadağ akıllı şehir.